2026 ýylda garaşly döwletleriň arkaçylygyna başçylyk etmegiň Türkmenistana geçýänligi hemde garaşly döwletleriň arkaçylygynyň döwlet başçylarynyň geňişiniň Nuwatdaky mejlisini geljek ýylyň 9-njy oktýabryna Aşgabatda geçirmek baradaky çözgütler eglan edildi. Soňra ýokary derejedäki duşuk öz işini geňişiň dözümde dowam etdi. Täjikistanyň prezidenti geljek ýylda garaşly döwletleriň arkaçylygyna başçylyk etmegiň Türkmenistana geçýänligini aýdyp, ilki bilen hormatly prezidentimize söz berdi. Hormatly prezidentimiz 2026 ýylda garaşly döwletleriň arkaçylygyna Türkmenistanyň başçylyk etmegi baradaky kabul edilen çözgüt üçin minnetdarlyk bildirip, munyň ähli agda döwletler tarapyndan Türkmenistana bildirilen hormatyň we ynamyň nyşany ýurdumyzyň garaşly döwletleriň arkaçylygynyň ösüne goşýan goşundynyň akrarnamysy hökümine kabul edilýänini aýtdy. Bize birlikte çözmeli wezipelerimiziň gerimini doğru derejede düşünmek bilen arkaçlykda başçılık wezipesine jogapkärçilikli çemeleşer.